Hemme jaňyza salam dostlar, men Mehri. Habarsyz galma gepleşýümizin 360-njy bölümine hoş geldiňiz dostlar. Mehribanlar bize hem 360 sany bölüm götürlepdir. Wagt diýsen çalt geçýär. Ýaňy ýaly media temanyň bu gepleşigini çykaranyny, eýem siziň saýaňyzda, siziň goldagyňyzda 360 sany bölüm bolaýpdyr. Bu näme diýmek? Bu 360 hepde diýmek dostlar. Şunun şanyna ýekeje like'yňyzy, tesbiriňizi gysganmaň. Mehirliçe sözleriňize garaşýan dostlar. Hana näme pa başlaryň täzelikleri? Başladı. Böyle yöredik. Klip täzeliklerine başlaýas dostlar. Elbetde Söhbet Kasimov we Twist bilen başlajak. Gal men bilen aýdymy. Aýdymam, klibim gaty haladym. Gaýta-gaýta dinlenjek aýdymlaryň biri bolupdyr. Yılgırsın görmek için daňatyrıp kapyňda durup bilýänmen. Resul ağamız elbette durup täzeje aýdymlar bilen begendirýärmiş toklaryny. Täzeje aýdym, täzeje klip bomba bolupdyr. Bu soňky duralga aýdymy arada çykdy bölün eýem TikTok'a iş beren aýdymlaryň biri bolupdyr. Siziň pikiriňizçe bu hit bolarmy mehribanlar? Tesbirlerde gallaryň. Şamrat Orazov täzeje klip gaýdyp beriň aýdymy. Klip Çornobylda düşürilipdir we bu aýdyma hasta duýgu goşupdyr. Mene haladym. Tek meniň ýaşym juwan, neçe goýjar gulum bar. Faklan ömür nire aryan, men meneme arym var. Enniki hödürlejek täzeje klibim dostlar Han Pelvanowdan gelýär. Bagyşla meni aýdymy. Bu bagşymyz diýsen gowy aýtýa ýöne wagtal täzeje klipler köpräk hödürlese gowy boljak mukadiýan. İnini atami arabilmedim, yalvaryan edim, bağışla beni. Abdudaýdan gelýär enniki täzeligimiz dostlar. Täzeje aýdym, täzeje AI-da ýasalan klip Tupan aýdymy. Dostlar, soňky döwür AI-da ýasamak moda bolupdyr we köpelip barýar diýsen kliplerimizin sany. Mehribanlar, siziň pikiriňizçe AI-da ýasalan klipler üçin täzeje şahajyk açaýalymy ýa-da şu klipleriň arasynda gidibersinmi? Pikirleriňizi galdyryp geçiň. Yaş geçdöne kaldı elimizde tupan. Tapar olana nirde bolsam turkan. Yok bolsa da sende trubka. Aramızda yoktu korkak. Kimle şu an kaydırlıpta. Kimin divardın asalan tutar. Kimin maç kaldı bilenden kulüplap. Klip täzeliklerimizin soňkysy gelýär mehribanlar Ali Beyjanowdan Garagol aýdymy. Bu klipde Mekan Ataýewiň özü hem rol alypdyr. Yar yan edilmek kanatı, eýne atdylar gymmat mata. Sahnan saklama ýol tamady, öňüme müň dert müňe malady. Toýdan çykdyk suraty var ýas, biz öňden gadany ýydan, maşynyň ýydan dolugy ýydan. Signal berýär. Dostlar gelýär Janse şahajygymyza elbetde kim bilen Jahan Wagşy bilen. Jahan Wagşy geçen bölümde aýdyşym ýaly täzeje albomny hödürläp başlady. Ýadyňda saklaýdymy? Bana dinti bu tarayı haram, dilimde avar yaram, bak yüreğim saram saram, dön geriye alıp gitmeli, dinti bu tarayı haram. Täşli Tulegenov bagşymyz köpden bäri täzelik hödürlän okdy dostlar. Enede täzeje Janse täzeligi eýlenmez. Adıma buysanma çemelli döner. Çemen senden gider zaman eğlenler. Adıma buysanma çemelli döner. Yine bir täzeje Janse dostlar Aysuluw Gurdowadan gelýär. Utandym aýdymy? Yalnızıp dost gidim bir gün tüňe, mana döken wörük kapdylar teňe. Güler yüz berseler anada kemme, gözlerimden akan bize aldamar. Mehribanlar başlaýas MP3 şahajygymyza.
Başlayan Svizi 347 bilen Emir Yaylimov Ütgöttüň dünýäme aýdymy. Bu Svizi dema söýgü aýdymlaryna duýguýnyk diýsen gowy berip bilýär. Men ayda bilmedim sana şol günden beri. Seni bilmän söýdi bu ýürek ütgöttüň dünýämi. Ayda bilmedim sana şol günden beri. MP3 täzeliklerimizin innikisi dostlar gelýär aýdym Pablo. Kimden? Elbetde Sopranomyn. Один только басность кап. Это не эффект кап-кап. Без мата стелим на мат. Жгу деньги на жаркое Пабло. Пабло, Пабло. Жгу деньги на жаркое Пабло. Пабло. Inni gelýär TikTok şahajymyza dostlar. Elbetde Berdi B. Täzece videolar ködürläpdir. Yüreğimin yarı yarı sen var sen anasın. Dünyada olasın. Canımın canı sen şadıladın beni söyleyin. Indiki TikTok täzeligimiz dostlar Amaliýadan. Bir de söýdüň, bir de söýmedik ýaly. Şu sözler köp gyzlarymyza tanış bolsa gerek. Bir de söydüm, bir de söymedik yani. Bir de badım, bir de olmadık yani. Bağışlap bilim o. Yeni bir TikTok täzeligimiz dostlar köne aýdymçymyz, ýagny ýürekde galan aýdymçymyz Settar Kömekov. Kalbimde girleşin duygulum sana. Bir bakışta düştüm tozuğa. Dinlesin sözlerim koymasın kayığa. Sensiz yaşama. Bir de adamın. Dostlar gelýärsin hemmejämiziň gowuryan şahaçyklarymyzy, hemmejämiziň duýgularymyzy, ýatlamalarymyzy oýandyrýan şahaçyklarymyzyň birini göneler ýatlalyň. Mehribanlar bu diňe siz üçin şahaçygymyz. Dostlar zenan başlamyz bilen dowam etdirersmi göneler ýatlaly. Elbetde Laçyn Mamedowa alo alo aýdymy ýadyňyzdamy gyzlar? Alo alo can etme, men bilen oyun etme. Ak men söyüp benem onan oyun edema. Ulum siýler dime, bu sözlerim yarana. Meniň bilirjek kimim var. Inniki ýatlaja köneje aýdymlarymyň biri Enes Rejepowa we Leyli familiýasyny bilemok ýatdan dogry aýtsam, haýşym diňde. Cana canecim, mehribanecim, hayışım dinley. Çoralım bilin, meni şu gece, feyle koy verey. Bir de adamın. Dostlar gelýärsinni siz bilen Svez goryan şahaçygymyzy, elbetde tesvirler okalyň şahaçygymyzy. Geçen bölümde kim ilkinji tesvir ýazdyk, kim berekella sözüne münasip bolduk dostlar. Elbetde Ihlas Burlaýew taganymyz. Ilkinji bolup ýazmak ýene maňa düşdi. Yürekden gutlaýaryn. Mediatama gepleşiňdiňe bir çykyş däl, eýsem ilham berýän pursatlaryň biri bolsun. Sözleriň adamlaryň pikirini täsir edip, yüreklerinde iz galdyrsyn. Bugünkü adamlaryň ertirki uly ýeňişleriň başlangyjy bolsun diýe. Emişekler ýal Ihlas, sag bol köp galdyran tesviriň üçin bu owadan sözleri men diýsem begenýän. Dostlar inniki owadan gutlaw tesvirimiz gelýär Baýdurdy Orazowdan. Mediatama sazyň ýüregi, täzelikleriň öýi. Her hepde täze aýdym bilen kalplar joşdurýan topar. Ýoluňyz hemişe açyk bolsun, sesleriňiz hiç wagt üzüksiz dymmasyn, üstünlikleriňiz bolsa dowamly bolsun diýe. Kamil Akmuradow uzak ýaşa arzularyňa ýetgalypa diýe. Sag bolun köp Baýdurdy galdyran tesviriňiz üçin Kamil Akmuradow bizem seni gutlaýas. Dostlar gül doganymyz şeýleje tesvir galdyrypdyr. Salam mehri, işiňizde üstünlikler arzu edýän Russiýadan köp salam diýe. Bizden hem köp salam saňa. Dostlar bu bölümde gutlaw tesvirlerimiz diýsen köp. Olaryň innikisi Bägül doganymyzdan gelýär. 17 laýky men goýdum diýe. Salam mediatama işiňizde üstünlik, gowy täzelikler bolupdyr. Men balajygym öýümiziň nälecigi, enesini atasyny buýsonçy balam, ogulcugymyň 3 ýaşynda doldurýar. Sizem gutlap geçseňiz begenerdik diýe. Sag bol Bägül galdyran tesviriňiz üçin, sag bol bize ynananyň üçin gutlagy.
Men hem öz adımdan hem tutuş media tema toparımızın adından ogulcuňyzyň 3 ýaşy bilen tüýsüremizden gutlaýar we oňa uzak-uzak ömür arzu edýär. Dostlar, okujak soňkuja tesbirim gelýär Şatlyk Kadyrowdan. Media temaň 100.000 agza ýeterne 2 ýyl boldy eýýäm töweleme diýär. Sag bolun Şatlyk, köp galdyran tesbiriňiz üçin. Elbetde dostlar, sizler bilen birlelikde şu günlere geldik, şeýle sepketlere ýetdik. Mundan beýlekde agzalarymyzyň sany hasda köpeler dip umyt edýäs. Dostlar, bu hepde täzeliklerimiz näetdi? Diýsen gowy täzelikler, dogrymy? Haýsy göwnüňize ýaran bolsa tesbirlerde galdyryp geçme unutmaň. Men hem bileýin haýsy göwnüňize ýaraýanyny. Ýöne innik hepde bomba täzeligimiz gelýär dostlar. O da menden gelýär. Şoň üçin biziň bilen galyň. Inniki bölümem sypdyrmaň. Bu bölümem goldan dostlaryňyza uğradyň. Prosmotorlarymyz mundan beýle köpeler ýal dostlar. Ýöne iň esasy dostlar näme? Özüňize gowja seredin. Hemişe janyňyz sag bolsun. Men şunluk bilen bölüm jemläýin. Hoş sag bolun. Doğrumu? Yan arada habarlar. Nasıl ýalda bir hepdeler gitdi de deneme. Vepa başlaly diýsin diýipdir, mena sonra beren başlaly diýin hoşmy? Ha ba. Hanan ne vepa bat. Ay Allah'ım. Orada şor. Twistine başlaýar. O hatyra da. Şamrat Orazovdan täzekilip gaýdyp berin. Çornbel format diýler. Ha. Çornbel düşürüpdirdi. Ne bala. Haladım. Böyle baydı ören siz de montaj var. Gynalacak değil. Bir gynaýynda. Atseme. İyi can ses täzeligi düşündüm. Aýdym hadiýatdan çykdyr. Emir Ýaýlemow etgetdim. O, 3-4 edilik wa onda gowsan swisi. Agata. Seremeştim yani. Ýeke dinleýjim seni öpaga men. Pablo mu? Pablo aýdym hadi. Ha, Pablo aýdym hadi eken. Ýok, oň soň bolmadylar ýazda. Dowan baýalaýdym. Inniki TikTok. Otray. Men köp gymyldatmasam hemmeden bozulýar bir gymyldasam. Birde söýmedik ýaly. İsmim arxiv. Pamyt näme? Ýatkeşlikmi? Öňkü ýatlaryny täzen oýandyrýan ýatdamalarymyzy. Aýan şeýip durmaý bildirýär videoda. Söw oturmaňa. Rojiga söw oturmaňa deret. Temejämizde duýgular ýaňy näme diýdimi? Ha, boldy düşündüm. Leyliş adam. Dämi? Ö. Demek istirami. Bilmedim. Sana ettim ha? Ene şu cebölen neme ulaşılmamadı mı? Alo can etme, mehrevan ecem. Meni şu akşam jorolum bilen seyle koyverayım. Yaman ol kıtlı. Tezeliklerden havarsız kalma. Senin sesin ayşı? Özüm bozdu da şu okukat yadardı. Ola? Yüreğim yardın ha. Men sakla otida wagty men işim köp seret aýdym eşdi. Antenler falan tutýar gerek. Näme diýip galy?